Peygamberimiz aýdypdyr. Yaraly, yarasy we yzaly heýwany minmäň diýipdir. Bärde qady dawa derman etmeli boldy edin, emma wala tattakhiduha karasiyya. Eşek heýwan uğramacak bolsa, minmejek bolsa, on arkasyny sendeli edip, mid edip üstüne keýsine oturmaň diýipdir. Ona minjek bolanda bir ýerik uğrajak bolanda minmelidir. Ýöne gürrüň etjek bolanda atyň üstüne, eşeğin üstüne oturmaly däldir. Zulüm bolar heýwana. Farubba markubatin hayrun min rakibiha ve akthara zikran lillahi azza ve celle. Şon bir tofar adam madır diýipdir. Eşeğin üstüne min berenler diýipdir. Ýöne eşeğin öýde ondan gowdur diýipdir. Bir tofar ata min beren adam madır. Atyň öýde ondan gowdur we Hudaý Taalanyň kän zikretýändir diýipdir. Şaýyn aýdypdyr. Ol adam şaýet güne 1 saat 2 saat ýadyna düşýän bolsun. Emma o eşeği aty gijigini Hudaý zikretip durandyr. 4 ýyl önce. Beşincide hem hadis kitaplarda var hem dünya kabul ediyor. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi bir neçe beytler aýdypdyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına hutbaydanna, gurrun berenne, wagt nasihat aýdanna bir hurma wagy ýaplanıp, şoňa dayanıp hutba aýtýanmış. O wagtda minber bezerilmändir. Minberi üstüne çykylýar. Oham sonra sahabalar bir minber bejerýärler, Peygamberimiz minbere gaşyn çykmaly bolýar. Minbere gaşyn ugranyna ýanky bag aýnyhu bir azylyp duran süýtden kesilen çagy ýanyp aglamagydyr ýakygyryp. Ses edip aglaýar. Hemme sahabalar da eşitýär. Ustune hannane az hicri rasul. Nahle mizet hemçe erbabı ukul. Bir sütün bir hurma var. Eynihu oğlun yanak bolup ağlamagydyr diýdi. Gof Peygamber çekahi ey sütun. Gof canımız feragat gaşt hun. Ey baqın näme isteýän, näme ağlaýan diýipdir sahabalar da eşitdi. Ey Resul-i Huda, odal maňa ýaplanardyň. Inni dünýä bireme ewes işdi. Sen minbere çykdyň, menden aýryşdyň, inni meňe ýaplanmajagyň bilýän. Mesnedet men bu demezmen taqti. Berseri minber tu mesnet saqti. Odal maňa ýaplanardyň, inni minbere çykýan, inni menden hoşlaşdyň, şoňa aglaýan diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey bag, senden bir soragym bar. Allah Taala'dan dileýin diýipdir. Ya seni bir bağ etsin, ta kıyamete çeli senden meyve yığıp durturlar, hiç uğraymarsın diýipdir. Bir. Yoksa ikincisi, seni Allah Taala cennetin içinde koysun, ebedi yaşarsın, ebedi behiştin içinde yaşayandan yığıyan meyveli bağından bolarsın. Haytan isteýän diýipdir. Gof anhahem ki daim şut baqaş. Beşnu ey gafil şemez kemez çubi nebaş. Goft anhahem ki daim şut baqaş. Beşnu ey gafil kemez çubi nebaş. Ey Resul-i Huda, men behişte bağlajak diýipdir. Ay bu dünýä her näçe kan bolsa geçer bir gün. Men behişti bolajak diýipdir. Ay gözüňe dönen bir agaçça bolla diýipdir Hazreti Mevlana. Beşnu ey gafil kemez çubi nebaş. Agaçça bir bolla diýipdir. Gözüň cennete çyk, gözüň ahiretine çyk. Bular kene bartyň 60 ýyl gözüň ýummaşdyň 30 ýyl geçipdir. Yeni mürşidine geçirten o da Hudaý ömür berdi, o tamam bolmady. Oha muny adam aýrylan ýanyp, men hakka ýerde Peygamberimiz jaýlapdyr. Kıyamet gününe turhotur bolanda şu agaçda turjak diýipdir. Bu cennete de girjek diýipdir.